Habarlaryň şu sanyna Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Euronews telekompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy bilen duşdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Euronews telekompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygyny kabul etdi. 27 fevralda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Euronews telekompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Pedro Vargas David bilen duşdy. Euronews telekompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy duşmagy dördülen mümkinçilik üçin gahrman arkadamyza hoşallyk bildirip, Türkmenistana ilkinji gedek gelýänini we munyň özü üçin buýsunçly wakadygyny bellädi. Gahrman arkadamyz Euronews telekompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygyny mehmansaýar we gadymy türkmen topragyna mehirli müýerekläp, Türkmenistanda Euronews telekompaniýasy ýaly awraýly köpçüliklerine habar berişdirýär bilen hyzmatdaşlygy ilgili sürmäge aýratyn ähmiýet berilýändigini bellädi. Türkmen halkynyň milli lideri häzirki wagtda öňde barjy tehnologiýalary we innowasiýalara esaslanıp, depkin ýan maglumat beriş ulgamynyň giň köpçülige ýetirýän täsirini belläp, dünýäde millionlarça tomaşaçysy bolan Euronews telekompaniýasy bilen birlikde Türkmenistanyň parahatçylyk süýjüligi, dostlugy, hoşnýetli goňşulygy we anlaşmagy ünleýän başlanyşlaryny dünýä ýaymak ugurunda işleri mundan meýlek ilerletmäge ýurdumyzyň gyzyklanma bildirýändigini tasdiklady. Şunyň bilen baglykda Türkmenistan bilen Euronews telekompaniýasynyň arasynda hyzmatdaşlygyň toplanan oňy tejribesi aýratyn belenildi. Euronewsyň habarçylarynyň 2016-njy ýylda Aşgabatda geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly uluglugy boýunça birinji ýaly umum maslahatyny 2017-nji ýylda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda WTO sunuty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny, şol ýyl ýurdumyzda geçirilen energetika hartiýasynyň konferensiýasynyň 28-nji mejlisini, şeýle hem 2018-nji ýylda Amul Hadar 2018 halkara awtoralysy hemde 2019-njy ýylda Awaza milli syýahatçylyk zowlagyna geçirilen 1-nji Hadar iqtisady forumuny beýan etmek işlerine gatnaşmagy muňa aýdyň mysallary. Şu ýyl biz Türkmenistanyň bitaraplygynyň 30 ýyllyk şanly bayramyny belleýäs. Geçen döwrüň içinde sewit we dünýä ähmiýetli ören köp işler edildi hemde bu işler häzirki wagtda hem üstünlikli amala aşyrylýar diýip gahrman arkadamyz aýtdy. We Türkmenistanyň dünýäniň ähli döwletlerini we halkara guramalary parahatçylygy, dostlugy, özara hormat goýmagy we anlaşmagy pulturandyrmak ugruna ýakyndan hyzmatdaşlyk etmäge çagyrýanlygyny nykdady. Gahrman arkadamyz bu maksatlary giň köpçülige ýetirmek işiniň Euronews telekompaniýasy ýaly meşhur, ygtybarly we iri köpçüliklerini habar berişdirýärleriniň gollawy bilen mümkin boljokdugyny berk ynam bildirdi. 2024-nji ýylda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen aragatnaşyk agentligi bilen Euronews telekompaniýasynyň arasynda hyzmatdaşlyk hakyna alalaşyk üstünlikli durmuşa geçirildi. Ýurdumyz barada ykdysady we medeni insanperwer häsiýetli video şekiller ýylyň dowamyna Euronews teleýaýlymyna görkezildi. Şunyň bilen baglykda bu işleri geljekde hem dowam etmek mümkindigi hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmek üçin giň mümkinçilikleriň bardygyny ykdaldy. Ma'lum bolşýaly Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji mejlisinde Türkmenistan 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anlaşmak ýylatly kararnamany öňe sürdi. Bu resmi nama 86 döwletiň gollamagyna bir agzdan kabul edildi. Gahrman arkadamyz munyň ören möhümädin bolanlygyny nykdap, häzirki wagtda dünýäde bolup geçýän wakalaryň özara hormat goýmagy esaslanýan dialogyň parahatçylygy we durnuklygy gollaýanyna şaýatlygy diýendigini bellidi.
Bilinirşi Türkmenistan'a şu ýylyň şygaryna laýyklykda milli we halkara derejede dörli syýasy, ykdysady we medeni ynsanperwer çärelerin geçirilmegi meýilleşdirilýär. Dünýä liderleriniň gatnaşmagynda geçiriljek halkara forum ýa-da çärelerin biri bolar. Bu forumy şu ýylyň 12-nji dekabryna Aşgabat şäherine ýokary derejede geçirmek gözeňde tutulýar. Gahryman arkadagymyz ýurdumyzyň bu ugurda meýilleşdirýän işleriniň Türkmenistanyň halkara parahatçylyk we anlaşmak ýylynyň dowamyna işleriniň we onuň ileri tutýan ugurlarynyň konsepsiýasyny anyk beýan edilendigini we bu konsepsiýanyň giň köpçüligi eliterli bolar ýaly medeniýetde hem beýan edilendigini aýtdy. Gahryman arkadagymyz bu resminamada maglumat we habar beriş işine aýraty ünlü çekilýändigini bellidi we şunuň bilen baglykda halkara parahatçylyk we anlaşmak ýylyna bagyşlanan dürli çäreleri we dialog meýdançylaryny Euronews telekampaniýasy bilen guramagy teklip etdi. Bu ýerde sanylgymyň mümkinçiliklerini ulanmak hasam ýerlikli bolar. Euronews telekampaniýasynyň dürli torlaryna köp sanly ulanjylar bolan sahypalar bar. Bu konsepsiýada parahatçylygyň we anlaşmagyň ynsanperwer däplerini wagt etmek işine ýaşlaryň ähli goşulmagyny gadanmakda sosial torlarynyň ulu mümkinçilikleri gözeňde tutulandyr diýip Gahryman arkadagymyz aýtdy. We ýurdumyzda ýaş jurnalistlaryň hemde bu ugurda okuyan talipleriň hünär derejesini ýokarlandyrmagy aýraty ünlülerligini bellidi. Hemde Türkmenistanyň bolgumda Euronews telekampaniýasy bilen hyzmatdaşlyk etmek boýunça tekliplere garamaga taýýardygyny tasdiklady. Şeýle hem Gahryman arkadagymyz Türkmenistanyň baý medeniýeti, taryhy, syýasatçylyk üçin dördülýän mümkinçilikleri bardaky maglumatlary giň köpçüligi has täsirli ýitirmek uguruny, täze taslamalary we mümkinçilikleri seretmäge taýýardygyny tasdiklady. Euronews telekampaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy ýakymly sözler üçin we mehmanseýerlik üçin hoşallygyny beýan edip, Türkmenistan bilen köp işleri amala aşyryp biljekdiklerini we häzirki wagtda bilelikdäki işlerde netijeli adymlar atmak üçin gowy mümkinçilikleriň bardygyny aýtdy. Mehman bekiş daxil tekebedegleriniň özüne uly täsir galdyrynyny hemde bu meşhuratlaryň hakyky muşdogy, Gahryman arkadagymyzyň şeýle öz bolşly bedegleriň tohum araslygyny gorap saklamagy we geljekki nesillere ýetirmäge äger türlü goşundynyň ähmiýetini bellidi. Şeýle hem ol Türkmen halysynyň milli muzeýine barıp görendigini we Türkmen halkynyň dörüden bu ajaýyp sangatyny we däpdi surlaryny medeniýetde giňden wagt etmegiň ýolbaşlygy diýen kampaniýasy üçin uly hormatdygyny nokdady. Şunun bilen birlikde mehman Euronewsyň ýürütü akademiýasynyň bardygyny bellep, bu ugurda türkmen jurnalistler bilen özara tejribe alşmagy, şeýle hem çeýeniki hyzmatdaşlyk ösdürmäge mümkinçilikleriň bardygyny nokdady. Mehman dünýäde parahatçylygyň powturlandyrylmagyny, uly goşun goşýan Türkmenistanyň bir taraplyk ýörülgesine esaslanýan daşary syýasatynyň dünýä jemgyýetçiliginiň giň gollawyna eýe bolýanyny, munyň morso ýurduň döwlet başçylygynyň alyp barýan çuňur oýlanşykly strategiýasynyň aýdyň netijesini bellidi. Euronews telekampaniýasynyň ýolbaşçysy, Birleşen Milletler Guramasynyň ygtybarly hyzmatdaşy bolan Türkmenistanyň bu ýeri halkara guramasy bilen hyzmatdaşlygyny ösdürýändigini, ýurdumyzyň başlanyşlarynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan gollanylýandygyny bellidi we mümkinçilikden peýdalanyp, ýurdumyzyň hemişelik bir taraplygynyň şanly 30 ýyllygyna bagyşlanyp geçiriljek halkara forumuny gatnaşjakdygyny aýtdy. Duşuň başyna mehman ýolbaşçylygy diýen kampaniýasynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde çoňlaşdyrylmagyna we giňildirilmegine uly gazaklanma bildirýändigini bellidi. Belenirşi häzirki wagtda garaşsyz bir tarap Türkmenistanyň durmuşa geçirýän parahatçylyk söýjülikli daşary syýasat ugury, dörli lugamlarda ýetýän belen sepkitleri, baý medeni mirasy, gözel tebigaty, dünýä jemgyýetçiliginiň ünsüni çekýär. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň alyp barýan içeri we daşary syýasatyny, syýasatçylyk, ykdysadyýet, medeni ynsanperwer ulgamlaryna bara bolan mümkinçiliklerini dünýäde giňden tanatmak boýunça meşhur köpçülikliň habar beriş serişdeler bilen hyzmatdaşlyga aýratyn ünserliýär. Türkmenistanyň gadanýan üstünliklerini dünýäde giňden ýaymak boýunça dürli ýurtlaryň köpçülikliň habar beriş serişdeleri şol sanyna iri we meşhur Euronews telekampaniýasy bilen köp ýyllaryň dowamyna netijeli hyzmatdaşlyk anyp barýar. Duşuň ahyryna Gahryman arkadagymyz Euronews telekampaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygyna alyp barýan işinde üstünlikleri arzu etdi. 20 fevralda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Euronews telekampaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Pedro Vargas Davidi kabul etdi. Mehman wagt tap kabul edilmegi üçin döwlet başçylarymyza hoşallyk bildirip, Türkmenistanyň ähli ulgamlarda şol sanyny halkara giňişligine gadanýan üstünlikleriniň ähmiýetini bellidi.
Şeýle hem mihman ak mermerleşgebadyň gözel keşfiniň özüni ýakymly täsir galdyrandygyny aýtdy. Dowuşyň dowamyna bilinirşýäri, häzirki wagtda Türkmenistany dünýäde giňden tanatmak boýunça dörli ýurtlaryň köpçülikligiň habar beriş serişdeleri we halkara media agentlikleri bilen hyzmatdaşlyk işiň alınıp barylýar. Şonu Ýewropanyň öňde media düzüm bolan Euronews telekompaniýasy bilen ençeme ýyllaryň dowamyna alınıp barylýan netijeli hyzmatdaşlygyň oňuýyn tejribesi bilinildi. Şunun bilen baglykda döwlet başçylary Türkmenistanyň medeni we taryhy mirasyny dünýä tanatmak hemde syýasatçylygy ösdürmek ýaly ugurlarda Euronews telekompaniýasy bilen iki taraplyň hyzmatdaşlygy ösdürmegiň maksady laýyk boljakdygyny bellidi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz de Türkmenistanyň syýasatçylyk mümkinçilikleri barada aýratyn belläp geçdi. Mälim bolşýaly ýurdumyzyň baý milli medeni mirasy we taryhy ýadygärlikler bar. Türkmenistan dünýäniň iň gadymy medeni merkezleriniň biri bolup, häzirki wagtda syýasatçylyk üçin uly mümkinçilikleri eýdir. Türkmenistan diňe bir taryhy ýadygärlikleri däl, eýsem TV gözellikleri hem baýdyr. Awada milli syýasatçylyk zolugy, köpetdaň dag etekleri we garagym sehrasy syýasatçylyk babatda uly mümkinçilikleri eýdir. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz Euronews telekompaniýasynyň ýürüte gepleşiklerini Türkmenistan marda degişli video filmleriň görkezilýändigini bellidi. Mälim bolşýaly Türkmenistanyň başlanjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüte kararnamasyna laýyklykda 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anlaşmak ýyly diýilip eglan edildi. Şeýle hem şu ýyl biz Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllygyny giňden belläp geçersiz diýip döwlet başçylarymyz aýtdy we mihmany 2025-nji ýylyň 12-nji dekabryna Aşgabatda geçiriljek halkara parahatçylyk we anlaşmak forumuna çağırdy. Hem de onuň gatnaşmagynyň halkara forumynyň üstünlükli geçmegine uly goşant boljakdygyny anam bildirdi. Şeýle hem dowuşyň dowamyna halkara gün tertibiniň möhüm meseleleri hemde özara hyzmatdaşlygyň çäklaryny ozal ýerine ýetirilen we geljekde göz öňünde tutulýan tassamalar barada pikir alşyldy. Dowuşyň ahyryna hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň geljekde hem Euronews telekompaniýasy bilen özara behwetli hyzmatdaşlyk göstermäge taýýardygyny tasdiklap, Euronews telekompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygyna jogapkärlik işine uly üstünlikleri arzu etdi. Euronews telekompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Pedro Vargas David'in ýolbaşçylygyna wekillet ýurdumyza saparynyň çäklaryny paýtagtymyzyň gözel ýerlerine baryp gördüler. Mehmanlar Türkmenistan saparynyň maksatnamasynyň çäklaryny paýtagtymyzdaky türkmen halysynyň muzeyine baryp gördüler hemde muzeýdäki gymmatlyklaryny bilen tanışdylar. Bu medeni ojak häzirki wagtda dünýäniň çar künjegünden gelýän jahan keşderleriň hem iň bir gelim gidimli ýerine uruly. Türkmen halkynyň milli ruhy singen nepis hallaryň naýbaşlarynyň jemlenen ýeri bolan muzeýde dörli ýyllarda dördülen 200 hallaryň 4 görünüşi, täsir nepis sanatyň taryhyna dokulan iň uly hallaryň üçüsi saklanýar. Olar muzeýiň mehmanlaryny haýran galdyrýar. Türkmen halysynyň milli muzeýine saklanylýan ajaýyp sanat eserlerine deňelýän türkmen hallarynyň dünýä ýaýramagyna taryhda üçümejek ýyldalaryň beýik üpek ýoluny möhüm orun degişdiler. Türkmen milli harçylyk sanatynyň UNESCO-nyň adamlaryň material medeni gymmatlygynyň sanyna girdilmegi munyň aýdyň beýanlary. Soňra wekilletiň agzalary halkara haltekatçylyk sport toplumuna geldiler hemde toplumda anyp barýan işler bilen gyzyklanıp, bu ýerde atlary köpeltmek, saklamak we ösdürip ýetişdirmek üçin dördülen şertler bilen tanışdylar. Mehmanlar türkmen topragyna bildirilen mehmansoýarlyk we saparyň çäklaryna geçirilen çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpjün edilen üçin hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadağımda hoşanlyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanowanyň Halkara Zähmet Guramasynyň baş direktorynyň kömekçisi, bu guramanyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça seýitleýni bürosynyň direktori Beata Andres bilen dowuşuk geçirildi. Dowuşukda hemişelik beýtarap Türkmenistanyň içeri we daşary siýasatynyň esasy ugurlary, Birleşen Milletler Guramasynyň çäklaryny öňe sürilýän başlanýyşlaryň ähmiýeti barada pikir alşyldy. Taraplar Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň we onuň düzüm birlikleriniň arasyndaky köp taraplyň häsiýete ýa bolan hyzmatdaşlygy mundan beýlekde berkitmegiň, geljekde Türkmenistan bilen Halkara Zähmet Guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy köp taraplyň gatnaşyklarda işleňleşdirmegiň möhüm ugurlaryny aratmadylar. Şunun bilen birlikde geçen ýylda tasdiklanylan Türkmenistanyň hökümeti bilen Halkara Zähmet Guramasynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek boýunça çäreleriň 2024-2025-nji ýyllar üçin ýol kartasynyň çäklaryna ýerine ýetirilen işleriň
ähmiýetini öňsürli. Şonda milli kanunçylyk namalaryny kämilleşdirmekde, halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrlaryna laýyk getirmek maksady bilen 2024-nji ýylda Türkmenistanyň Zähmet kodeksine üýtgetmeler we goşmaşylar girizmek hakyna Türkmenistanyň kanunynyň kabul edilendigi bilinildi. Bulardan başga da Halkara Zähmet Guramasynyň konwensiýalaryna goşulmak arkaly şertnama hukuk bünyady berkitmek, tejribe alşmak, durmuş ulgam boýunça hyzmatdaşlar bilen ýygyderli dowuşçuklary, gepleşikleri guramak barada pikir alşyldy we gurama tarapyndan geçirilýän çärelere gatnaşmagyň anyp barlayan işleriň hasa netijeli bolmagyny tagallalary birleşdirmegiň möhümdigi bilinildi. Taraplar her bir döwletde adam hukuklarynyň üpjün edilmegine, şeýle hem adam hukuklary babatda borçnamalaryň we insanperwer hukugynyň ýerine ýetirilmegine, halkara guramalar bilen anyp barlayan ýakyn hyzmatdaşlyga, ul ornuň degişlidigini kanagatlanma bilen bellediler. Bu ugurda Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin hereketleriň milli mailnamasy, Türkmenistanyň gender deňligi boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin hereketleriň milli mailnamasy we Türkmenistanyň çağlaryň hukuklaryny durmuşa geçirmek boýunça 2023-2028-nji ýyllar üçin hereketleriň milli mailnamasy esasyna işleriň durmuşa geçirilýänligi bilinildi. Dowuşçuň çäklaryna Halkara Zähmet Guramasynyň wekilleri Türkmen tarapynyň bu ugurdaky işleriniň netijelerini ýokary baha berip, ýakyn geljek üçin hyzmatdaşlyga bolan garaýşlaryny ma'lum etdiler. Paýtagtymda geçirilen Türkmenistan Ýewropa Birleşigi parlamentary dialogynyň 8-nji mejlisine Türkmenistanyň mejlisiniň hemde Ýewropa parlamentiniň wekilleri gatnaşdylar. Dowuşçuň barşyna Türkmenistanyň başlanyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2025-nji ýyly Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly we Merkezi Aziýa parahatçylyk, ynanşmak we hyzmatdaşlyk zowlugaty kararnamalarynyň bir agzdan kabul edilmeginiň ähmiýetini ýaňyty. Şunun bilen birlikde mehmanlar Türkmenistanyň içeri we daşary siýasatynyň ileri tutulýan ugurlary, ýurdumyzda adam hukuklaryny üpjün etmek, gender deňligi, ýaşlar siýasaty, ilim bilim, durmuş üpjünçiligi, ekologiýa we daşarylygy ýaly ugurlarda amal aşyrylýan maksatnamaly işleri, kanunçylyk taýdan üpjün etmek babatda anyp barlayan işler bilen tanışdyryldy. Ýewropa parlamentiniň wekilletiniň başlygy Giuseppe Princi we wekili dagdalary öz gezegine Türkmenistanyň betaraplyk siýasatyna daýanyp hemde halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrlaryny uguralyp, dünýä döwletleri we halkara guramalar bilen ýoly goýan hyzmatdaşlygyna, adam hukuklaryna hormat goýmak, howanyň üýtgemek bilen baglykda ekologiýa, daşky urşawyň goralmagyny üpjün etmek, energetika howpsuzlygyny, halkara ulug geçerlilerini döretmek boýunça alyp barýan işlerini ýokary baha berýänliklerini beýan etdiler. Taraplar Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda gazanylan lalaşyklary kanunçylyk taýdan üpjün etmekde, şertnama hukuk bünyadını pugtlandyrmakda, özara tejribe alşmagy giňeltmekde, netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmekde we hil taýdan täze derejäge çykarmakda. Iki taraplyň parlamentara dowuşçuklaryň giňeşmeleriň ýygyderli geçirilmeginiň ähmiýetli boljakdygyny bellediler. Dowuşçulykda demokratik, hukuk we dünýäwi döwlet hökmüne Türkmenistanyň ähli gün tertibiniň şol sanyna belent insanperwerlik taglidlaryny hemde gymmatlyklaryny berkarar etmek meseleläriniň çözülmegine gönükdirilen başlanyşlar bilen çykyş edýänligi aýratyn nykdaly. Türkmen tarapy Türkmenistan Ýewropa Birleşiginiň bilelikdäki komitetiniň we Türkmenistan Ýewropa Birleşiginiň parlamentara dialogynyň alyp barýan işiniň özara gyzyklanma bildirilýän ugurlarda iki taraplyň gatnaşyklaryň ösdürilmegine ýardam edýänligini belledi. Şeýle hem ýurtda adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak babatda Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin hereketleriň milli mailnamasyny we Türkmenistanyň gender deňligi boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin hereketleriň milli mailnamasyny durmuşa geçirmegiň möhüm ähmiýetini belläp geçdi. Taraplar Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda soňky wagtda gazanylan lalaşyklaryň dörli ulgamlarda durmuşa geçirilýän işleri kanunçylyk taýdan üpjün etmek boýunça anyp barlayan işleriň kanun çykarjylyk ulgamyna tejribe alşmagyň, şeýle hem Türkmenistanyň Ýewropa Birleşiginiň döwletleri bilen köp ugurly gatnaşyklaryny hasa giňeltmek üçin döwri we bünyady kemale getirmäge ýardam edýän parlament wekilleriniň dowuşçuklaryny hemde okuw maslahatlaryny ýygyderli geçirmegiň ähmiýetini bellediler.
Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanowanyň Merkezi Aziýa ýurtlar bilen hyzmatdaşlyk toporunyň başlygy hanym Juzi Prinçiniň ulaşlygynaky Ýewropa parlamentiniň wekilleti bilen duşuşyk geçirildi. Mehmanlar Türkmenistanyň içeri we daşary siýasatynyň eller tutulýan oglary, ýurdumyzda gender deňligi, ýaşlar siýasaty, alym bilim, durmuş üpsünçiligi, ekologiýa we danşylygy ýaly ogurlarda amal aşyrylýan maksatnamaly işleri, kanunçylyk taýdan üpsün etmek babatda anyp barylýan işler bilen tanıştyrdy hemde Türkmenistan bilen Ýewropa parlamentiniň arasynda geçirilen 8-nji mejlisiň netijeli ýatyta eýe bolanlygyny belledildi. Şeýle hem onuň geljekde iki taraplaryň parlamentara gatnaşyklaryň hasa pogturlandyrmagyna ýardam etjekdigini anam bildirdi. Duşuň başynda Türkmenistanyň başlanjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anlaşmak ýyla kararnamasynyň kabul edilmeginiň ähmiýetini noktaly hemde Türkmen tarapy Ýewropa döwletleriniň bu teklibi gollanyny üçin hoşçalyk sözleri beýan edildi. Duşuň dowamyna taraplar Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýyny we geljegini aralyp maslahatlaşdylar. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň başlanjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara parahatçylyk we anlaşmak ýyly diýilip eglan edilen 2025-nji ýyl üçin meýilleşdirilen we geçirilýän çäreleri nazara almak bilen Ýewropa parlamentiniň wekilletiniň Türkmenistana amala aşyran häzirki taparynyň ähmiýetini aýyrtyn bellenildi. Tökötüşler Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda gazanylan laşyklary kanunçylyk taýdan üpsün etmek boýunça anyp barylýan işleriň möhümdigini belläp, şertnama hukuk binýadyny berkitmekde, özara tejribe alşmagy giňeltmekde, netijeli gatnaşyklary mundan beýlekde sürmekde, ony ýyl taýdan täze derejä çykarmakda, iki taraplaryň parlamentara duşuşyklaryň okuw maslahatlarynyň ýygydarly geçirilmeginiň ähmiýetli boljakdygyna anam bildirdiler. Ýurdumyň Daşary işler ministrligine Halkara Rahmet Guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça Sewitleýin bürosynyň direktori Beata Andres bilen geçirilen duşuşyga işin häsiýet maksat boldy. Türkmenistanyň içeri we daşary siýasatynyň esasy ugurlary Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini, öňe sürilýän başlanyşlaryň ähmiýeti barada pikir alşmalar duşuşygyň esasy güzipesi boldy. Türkmenistan bilen Halkara Rahmet Guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösürmegiň möhüm ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport bardak döwlet komitetiniň meýilnamasy esasynda geçirilýän ýarşlar üstünlikleri besenýär. Aşgabat şäheriniň Beden terbiýe we sport bardak baş müdürliginiň gurmagyny erkin görüş boýunça Aşgabat şäheriniň çempionaty geçirildi. 20 ýaşa çenli turgunlaryň arasyndaky gyzykly ýarş ussatly ýüze çykardy. Kyokushinkai karate boýunça paýtagtyň birinjiligi ugruna açyk ýarşym Aşgabat şäheriniň Beden terbiýe we sport baradaky baş müdürliginiň ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň gurmaklaryna geçirildi.